İkinci, gözden kaçmaklığın yolu, göz tikilecek zatla, şonun görkünü kemeleri yali, ya ilki başta nazar bet, şonu düşüp bir tesir olur yali bir iş etmeli. Mesela bir oğlan oğlanması eline ağlaza takmalı, ya bir o uyda sallamalı, bir nalgı koymalı, ya bir ziraat olsa bir metersek koymalı ziraatın içinde, ya bir göz kıstırmalı, bir gençlik kıstırmalı. Nämeden şuri göz deslap şoňa düşdün, şol aňarky görke yetmediğinden uça, şo bilen sawlar ýaly. Gowy ünsvermelýärimiz musulman doganlar, Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň döwrünäki müşrikler gözden dillen gorasyn diýip dakynýan ýüplerine we şoňa meňzeşdatlaryna yaradyjy Hudaý diýmeýärdiler. Mekke müşrikleri Allah Taala'ň ýeketäk yaradyjylygyny kabul edýärdiler. Kur'an-ı Kerimde bu barada kän ayetler bar. Misal üçin Luqman surasının 25-nji ayetinde Allah Teala diýär: "Ve la in sa'altahum men halaqas semawati wal arda la yaqulunna Allah." Olardan Mekke müşriklerinden asmanlary we ýeri kim yaratdy diýip sorasaň diýe elbetde Allah diýip jogap bererler diýe. Emma musulman doganlar Mekke müşrikleri Allah Taala'ň goraýjy syfatyny ýanky ýüplere we şoňa meňzeş muňjuklara berýärdiler, şolara ýönkeýärdiler. Emma musulman doganlar ýanky wagtda sebäp diýsek şirk bolmaýa diýeni batyl gurrumdur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözden dillen gorasyn diýip dakylýan zatlara şirk diýenne şonu birinji bilen musulmanlara aýdýar we musulmanlara gadagan edýär. Musulmanlaryň ýüpe agaja dagdana gözmonjo Hudaý diýmejek belli zat. Mekke müşrikleri olara Hudaý diýmendir. Diýmek näme musulman doganlar? Gowy düşünmeliýärimiz şu taý. Gadagan edilmeginiň sebäbi şonu gözden dillen gorayan sebäp diýip dakylmak gadagan edilýär. Sebäp diýip dakynsaň kiçi şirk bolýar. Çünkü şeriat şoňa gözden dillen gorayan sebäp diýmendir. Bir zady başga bir zady sebäp diýip ullanjak bolsaň, şeriat şol sebäbe ruhsat berse, şol sebäp halal bolýar, bolmasa bolmaýar. Misal üçin hastalansaň derman ullanmaga İslam şeriat dermany sebäp diýip ullanmaga ruhsat berýär. İslamda gözden dillen goranmak üçin etmeli sebäpler nämeler musulman doganlar? Dersin başında da aýtdyk. İslamda gözden dillen goranmak üçin ayet okumaly we öz okumaly dilekleri bar. Ana şolara gözden dillen gorayan sebäp diýilýär. Göz dillen goranmak üçin näme etmeliligini haýsy dilekler okumaly hut Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem özü bize öwredipdir. Emma ondan başga insanlaryň gözden dillen goranmak üçin özleriniň oýlap tapan zatlaryna, alajalaryna, gözmonjuklaryna, doňuz diýişine, sünklerine, nallaryna we şoňa meňzeş zatlaryna bu zatlary dakynmaga, asynmaga İslamda şirk diýilýär musulman doganlar. Şirkem doganlar iki bölünýär. Uly şirk ba, kiçi şirk ba. Şu zatlar sebäp diýip dakynsaň kiçi şirk bolýar. Emma gün öz goraýar diýen inanç bilen dakynsaň uly şirk bolýar we dinden çykyp müşrik bolýar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň gözden dillen gorayan sebäp diýip dakynmagy gadagan eden başga da hadislerini aýdyp geçsek musulman doganlar, Buhari we Muslimde Ebu Beşir el-Ensari radiyallahu anh diýär: فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا أن لا يبقين في رقبة بعير قلادة من وتر أو قلادة إلا قطعت. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýerleriň boynuna kirişden moňjuk goparylman galmasyn diýip ýörüýte ilçi ugratdy diýär. Şu hadisiň şerhinde ýagny düşündirşinde Buhari'nin şerhi bolan Umdatul Qari'de, ýene de Buhari'nin şerhi bolan Fethul Bari'de, Sahih Muslim'in şerhinde Minhaj'da gelýär, müşrikler diýerleriň boynuna diýär gözden dillen goranmak üçin moňjuk kiriş asypdyrlar diýerler. Bir topar alimler müşrikleriň şol batyl inanjy sebäpli diýerleriň boynundaky zatlary goparyň diýip Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem buyruk berdi diýerler. Biziň aramyzda da bar da käbir kişiler diýesine, sygyryna, itiniň boynuna näme alaja we şoňa meňzeş zatlar dakýarlar. İmam Ahmed'iň musnadynda gelýär, Ukbah bin Amir el-Juhani'den radiyallahu anh'tan أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقبل إليه رحد فبايع 9 وأمسك عن 1 فقالوا يا رسول الله بايعت 9 وتركت هذا قال إن عليه تميمة فأدخل يده فقطعها فبايعه وقال من علق تميمة فقد أشرك. Sahaba diýär Peýgamberimizin ýanyna diýär 10 kişiden ibaret bir topar geldi diýär. Peýgamberimize beýat kasam bermäge. Şonna Peýgamberimiz 9 kişiden beýat alýar we birinden almaýar. Çünki gelip elini uzadyp Peýgamberimizin elini tutup beýat berýärler, kasam berýärler. İslama girdik, Peýgamberimize wepaly boljak, diýeni etjek diýip
Şonda sahabalar ya Resulallah 9 kişiden beyat kasam aldın emma birinden almadın diýerler. Sebäbini soraýarlar. Onda Peygamberimiz aýdýa onun elinde temime bardy diýe. Yani temimeň nämedigini aýtdyk. Gözden dillen goramak üçin jahiliýe Araplaryň dakynýan gözmonjuklary goýuplar diýdik. Onda Peygamberimiz diýe onun elinde temime bardy diýe. Şonda ol sahaba elindäki temimeni goparýa, zynýa. Ondan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýa sahabaň bey'atyny kabul edýär we izinden şeýle diýe. Kim temime dakynsa şirk goşdugy bolar diýe. Münsör musulman doganlar Peygamberimiz şol kişä näme niýet bilen dakynýan, niýetine görä bu zadyň hukmy ütgeýär, sebäp diýänmi, näme diýänmi diýmeýär. Göni elinden näme şol zady kesip aýrýarlar, wazynýarlar. İmam Ahmed'in musnadına gelýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men ta'allaka tamimatan fala atamma Allahu lehu ve men ta'allaka wada'atan fala wada'a Allahu lehu." Kim temime dakynsa Allah Taala onun işini tamamlamasın. Kim balyk kulak dakynsa Allah Taala ona rahatlyk bermesin diýär. Yani gözden dillen goranmak maksady bilen, yani diýdik Mekke müşrikleri İslamiýetden öň insanlar eline ýüp monjuk balyk kulak şoňa meňzeşatlar dakynýardylar. Bu hadise Hakim sahih diye İmam Zahabi hem sahihliğini tasdik ediyor. Yani musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözden dillen goranmak üçin şoňa meňzeşatlar dakynmakdan biz musulmanlary ümmetini äge ediyor.